Hay. Köp okudum. Başlık bolsam. Köp pul kazansam. Şiýdüğüm erteklerdäki ýaly şagy ýydyna duşdum. Onuň bilen film görmäne gitsem. Wah. Ýöne görün filmimde korkunç ýeri gelse, menin korkunçumdan ýykylyp meni hassahana alyp gitseler. Hemde men filmden film aýlanyp ýörsem, işimem etmesem, men bu aýtýarlamy amala aşyryp bilmerna. Ma onna diňe ubor getdirerler. Abırdanam köp çağalan bolsa, onna bu arda olan bideregi bollugy da haýyryna da arzu başgaçaday. Süleyman! Turanı borkaya başla. Kırlarım yok koy. Hay arzu vardı. Ýöne menki boşardy.